Şu halypam Nurmuhammet Meredow şeý diýýärdi-de, şu. Halypa salowmaleýkim. Waleýkim salowmaleýkim. Osmanjan, gowumy oglum? Maşallah. Owazyň belentde ýaňlansyn Allajan. Il adamsy bol oglum. Halkyň söýýän bagşysy bolup ýetiş. Ýöne nähili derejä baraňda-da şu pis pälje bol oglum. Halypam Nurmuhammet Meredowyň bir diýen sözi bar-da, Halypajan mydama şeý diýerdi. Şu nähilek derejä baraňda-da Rahmanjan ýer ýalak bolgun, pis pälli bolgun diýerdi. Şolar ýalak senem pis pälje bol oglum. Daýyjan, janyň sag bolsun, bagtly çaga bolsun Allajan.